Salam mehriban adamlar. Şuun bir ajaýyp günleriň biri, Ýeňiş bayramynyň bellenilýän güni, menem size şu uly bayram bilen tüýsürekden gutlaw hökmünde şu goşgy makap beresim gelýär. Ýeňiş bu söz ýüreklere güýç berýär. Ýeňiş bu söz parlap duran baýdagymyz. Biz ýeňiş aýdym edip aýdarys. Şu watanlary çyn ýürekden söýdügimiz. Ýeňiş bu söz ýürekleriň aýdymy. Ýeňiş bu söz göwnümiziň ganaty. Aglaman bilmeris begencimizden bu ajaýyp söz ýanglanan halaty. Ýeňiş bu söz juda edi söz. Ýeňiş bu söz dilimizden düşmesin. Herkes mununa ýetip maksat murada, bagyt diňe göwüllerde düşlesin. Iň gözel zatlary görüp diýdiler. Gözlerimiz erbetlige düşmesin.